Türkmenistan we Wengriýa ýekşinbe güni Budapeşte geçirilen ýokary derejeli gepleşiklerde gady üçünçüligi babatyny ulalaşyk gazyny diýip Trend habarlar gullugy 20 awgustda habar berdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Wengriýanyň premier ministri Viktor Orbanyň çakylygy boýunça Budapeşte geçirilen ýeňil atletika boýunça dünýä çempionaty şeýlede ýurdun milli bayramy keramatly Stefanyň güni münasibetli gurulýan dawralara gatnaşmak üçin Wengriýada iş saparyna bolýar. Saparyň dowamyna türkmen we wenger liderler giňişleýin düzümne iki ýurdun wekiliyetleriniň gatnaşmagyna duşuk geçirdi. Budapeşt we Aşgabat türkmen gadyryň Wengriýa iýerilmegi babatyna syýasy ulalaşyk gazyny innigide kompaniýalaryň arasyna gepleşiklerde diýip Russiýanyň Interfax habar agentligi duşuklaryň ýa-ni Wengriýanyň daşary işler ministri Peter Siartonyň sosial media çykyşyny aýdan sözlerini sitirledi. Türkmenistan gödüňüne tutulýan hazır üstü gady geçiriji tassamat arkaly Ýewropa ýurtlarynyň gady üçünçüligine goşant goşmagy gyzyklama bildirip gelýär. Şol bir wagtda Wengriýa bu tassamanyň durmuşa geçirilmegine köprü bolup hyzmat etmäge istek bildirýär. Ýöne gady geçirjiniň töweregine bar bolan problemalar şol zany tassamanyň maliýeleşdirme bilen bagly meseleler onuň durmuşa geçirilmegini bökdüýär. Bradyň iýulyň soňky hepdesinde Türkmenistanyň daşary işler ministrligi köpçüliklerine habar beriş serişdeler üçin beýanat çap edip hazır üstü tassamatynyň öňüni baglayan hiçili syýasy, ykdysady we maliýe meselesiniň ýokdugyny öňe sürdi. Türkmenistanyň hökümeti soňky aýlarda hazır üstü tassamatynyň durmuşa geçirilmegini bildirýän gyzyklanmalaryny ňytaýan mahaly iýulyň ahyryna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň şu ýylyň dowamyna Ýewropa Birleşiginiň paýtagty Brüssele saparynyň meýilleşdirilýänligi habar berildi. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa meseleleri boýunça bilermeni Bruce Pannier 21 awgustda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna hyzmatdaşyk ösdürmekde Wengriýanyň köprü bolup hyzmat etmäge münasip ornunyň bardygyny gurrun berdi. Hungary, of course, is a great point man, so to say, for trying to negotiate with Turkmenistan, because, of course, Hungary is also a member of the Organization of Turkic States. Ma'lum bolýan Wengriýa Türkmenistan bilen Türkiýe döwletler guramatynyň çäklerini hem gatnaşyklary ýoly goýýar. Iki ýurdun bu guramanyň synça gydasy bolup durýar. Mundan öňe Wengriýanyň premier ministri Viktor Orban 8-9 ýylyň Aşgabatda bolup türkmen döwlet ýolbaşçylary bilen iki ýurdun arasyna hyzmatdaşyk ara alyp maslahatlaşdy. Şonu Wenger daşary syýasat başlygy Ýewropa Birleşigine dowam edýän energetika krizisini hödürleýän çözgütleriniň hataryna Birleşigi Türkmenistan bilen energetika pudowyny hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy çagyrdy. Türkmenistan Ýewropanyň energetika bazaryna girse bu Ýewropanyň bähbidine bolar. Biz Wengriýalılar köprü bolup hereket etmekden hoşal bolarys. Biz Türkmenistanyň Ýewropanyň energetika bazaryna girmegine gyzyklanma bildirýär diýip şonu metbuat serişdeleri Siartonyň sözlerini getirdi. Şonu Wenger syýasatçysy türkmen gadyny Ýewropa ýurtlaryna ýetirmek üçin Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasyna Hazar deňizine udynlygy takminan 300 kilometr ýyllyk kuwaty 30 milliard kub metr gady geçirmäge ukyply gady geçirjiniň gurulmagyny teklip etdi. Ýöne fiýinçler Ýewropa Birleşiginiň dünýäde klimat krizisi bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasyna gazylyp alynýan energiýa çeşmeleri boýunça tassamalary maliýeleşdirmekden çetde durmaga çalışýanlygyny, munyň bilen baglykda hazır üstü gady geçirji tassamatynyň maliýe meseleleriniň aýdyňlaşdyrylmagynyň zerurdygyny aýdýarlar. The other point that's going to be probably a little bit more complicated here is going to be how to build the pipeline. Turkmenistan's Bir yerde megerem has sırmly bolan beýleki bir mesele hem gal geçirjiniň nädip gurulmalygy barasyndadyr. Türkmenistanyň bu awatdaky pozisiýasy elmidama üýtgewsiz galýar. Ýagny eger türkmen terkedine çenli gaz geçirji gurup berseňiz biz size gaz satar diýerler. Bu ýagdaýa hazırsy gaz geçirji taslamasyna maýadar çekip bilmedi. 10 ýyldan gowrak wagt mundan öňe Nabucco gaz geçirjisi barada bir topar gurrun edildi. Ýöne bu taslama hem hiç ýyly netije bermedi. Inni biz başlangyç nokadyna gaýtadan dolanyp geldik. But nothing ever came of that. So now we're kind of back to the starting point. Diýip Pannier aýtdy. We Türkmenistanyň mundan ozalan bir wagtlar hazır üstü tassamasyna gyzyklama bildirýänini ýylyna ma'lum edip soňu bilen ähli gurrunlaryň puja çykanyny sözüniň üstüne goşdy. Bilermenler Türkmenistanyň ýyllyk kuwaty 30 milliard kub metr gaz geçirmäge ukyply täze gaz geçirji tassamasy bilen Günorta gaz koridoruny goşulmagynyň 30 milliard dollar çelli maliýet serişdelerini talap edýändigini aýdýarlar.